Ukrayn prezidenti Russiya bilen gepleşik geçirmekden başga çäräniň ýokdugyny aýdýar. Ukraynanyň prezidenti Vladimir Zelenski hatda bir Rus güýçleriniň asudy ilatyň garşysynda edenini gaýdylýan wagşylyklarynyň arasynda kyn bolsa-da uruşy bethetmek üçin Russiya bilen gepleşik geçirmekden başga alasyň ýokdugyny aýtdy. Zelenski Ukrayn jurnalistlerine veren we döwlet telewizionyasynda efire verilen interwýusynda bu çydaky wakalary bagyşlap bolmajak diýip atlanyrdy we biziň hemmämiz şol sanyny meniň özüm hem hatda gepleşik geçirmek ähtimallygyny hem kyn mesele hökmünde kabul ederdi. Bu kynçylyk işte ilkinji nowatda adamyň özüne mahsus bolan insançylyk kynçylygy. Soň haçanna özüňi dürsäňde we muny etmeli bolanda meniň pikirimçe bizde başga alaç ýok diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Zelenski bu interwýuwy paýtagtyň etegindäki Buça şäherine eden duýgudan doly saparyndan bir gün soň berdi. Ukrayn resmiýetleri bu ýerde asuda adamlaryň jesetleriniň tapylandygyny, öldürilen ýaşaýjylaryň köpüsiniň howullarda, köçelerde we öýlerde atylandygyny aýtdylar. Açık meydana galan cesetleriň hopukturjy şekilleri, öldürilen adamlaryň käbiriniň elleriniň arkalaryna daňylan bolmagy Russiýanyň halkara derejesinde ýazgarylmagyna sebäp boldy. Moskwa bu şekilleri galyp diýip atlanyrdy we özüne bildirilen aýyplamalary ret etdi. İki ýurdun gepleşik toporlarynyň krizisi gepleşikler arkaly çözmek synaşygyny dowam etdirmegiň çägine 5 aprelde video baglanşyk arkaly gepleşik geçirmegine garaşylýar. Zelenski Ukraynanyň resmi taýdan bir tarap döwlet bolmagy teklip edenligini, onun beýleki ýurtlardan howpsuzlyk kepilleriniň boljakdygyny aýtdy. 5 aprelde geçirilen söhbetdeşlikde ol gepleşikleriň dowam edýändigine garamazdan häzirki ýagdaýda Ukraina howpsuzlyk kepilligini bermäge taýýar ýurtlaryň bir sanawynyň ýokdugyny aýtdy. Dürlü ýurtlar, dürlü zatlara kepillik geçmäge taýýar diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Häzir etsenli biz 100% bize goşulmaga taýyn ýurtlaryň sanawyny almadyk. Bize çynlykay oýunçylar gerek. Bize 24 sagatyň dowamynda zerur ýaraglar bilen üpjün etmäge taýyn ýurtlaryň topary gerek. Bize öňünden işlenip düzülen sanksiýalar gerek we egerde biz Russiýa Federasiýasy tarapyndan howp awanýanlygyny duýsak, bu döwletler haýdan-haý birleşmeli hemde derrew zerur bolan ähli çäräni görmeli diýip Ukrayn prezidenti aýtdy. Ukraynanyň premier ministriniň ornwasary Irina Vereshchuk'un aýtmagyna görä, 5 aprelde uruşdan agyr ziýan çeken ýerlerdäki asudy ilaty evakuasiýa etmek üçin 7 sany humanitar koridoryň, şol sanyny Mariupol we Berdyansk ýaly günorta port şäherleriniň ilatynyň çykyş ýolunyň açyk bolmagyna garaşylýar. Ýönül ýol başçylarynyň söz berenligine garamazdan Rus güýçleriniň hiç kime Mariupol'un içine girmek mümkinçiligini döretmänligini aýtdy. Şol wagtda Russiýanyň eglan edilen humanitar koridorlarynyň urundaky söwgeçleri durulmak wadasyny berip bermänligi hem belli däl. Bileleşigiň Russiýanyň esassız başlanan hüjümlerini dowam etdirýän wagtyny Ukraina berýän gollawyny görkezmek tagarlalarynyň çägine şu hepde Ýewropa bileleşiginiň ýokary derejeli diplomatlarynyň iki sanatynyň Kiýewe sapar etmegine garaşylýar. Ýewropa Komissiýasynyň medeniýet wekili Erik Mamer'in 5 aprelde ýazan tweetinde aýdylmagyna görä, Ýewropa bileleşiginiň prezidenti Ursula von der Leyen bilen Ýewropa bileleşiginiň daşary siýasat başlygy Joseph Borrell'in bu sapary 9 aprelde Polşanyň paýtagty Warşawada Ukrainanyň gollawyna geçiriljek çäräniň öňü sirasynda amala aşyrlar. Bu Ýewropa bileleşiginiň ýokary derejeli resmiýetleriniň gyýyska wagtda Kiýewden ikinji sapary bolar. Mundan geçen hepde Kiýewe Ýewropa parlamentiniň prezidenti Roberto Metsola sapar etdi. Mundan başga Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiň şu gün 5 aprelde BMG'nyň howpsuzlyk geňeşine çykyş edip Buça şäherinde öldürilen asudy ila sebäpli täze sanksiýalaryň giridilmegini talap etmegine garaşylýar. Ukrayn prezidenti Buçadaky zalymlygy, uruş jinaýatlary we genesi tökmünde häsiýetlendirdi. Emma Moskwa bu aýyplamalary ret etdi we Ukrainany Russiýany biýawra etmek üçin provokasiýa gurnamakda aýplady.
Emma muňaramazdan mart aýynyň ortalarynda düşürilen we Maxar Technologies firması tarapyndan çap edilen hemra suratlary görnüşinden bu uçanyň köçelerine yatan cesetler gorkadýar we Russiýanyň bu adamlar 30 martda Rus goşunlary bu şäherden çykarlandan soň öldürilen bolmasyn diýen delilini ýalana çykarýany meňdeýär. Mecburi çäreler büdjet işgärlerini kötöýär, mugallimler sapakdan çykarylyp çärelere türülýär. Türkmenistan her ýylyň 7 aprel bütün dünýä saglyk gününi mecburi köpçülükdeýin çäreler bilen belleýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun paýtagtynda we Mara welaýatyna oglan edilen köpçülük çäreleri hemde bu mecburi çäreleriň ilatyň gündelik durmuşyna ýetirýän täsirleri barada habar berýärler. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bu mecburi çäreleri köpçülükdeýin ekologik çäreler adlandyrýar. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Aşgabat şäher häkimligine salgylanyp 4 aprel 11 aprel aralygynda ýerden sagat 8-den akşam sagat 6-a çenli paýtagtyň köçelerine şäher içi awtobuslardan we ýeňil taksi ulaglaryndan şeýle hem ilaty hyzmat edýän beýleki jemgyýetçilik awtoulaglaryndan başga ulaglaryň hereketiniň çäklendirilendigini habar berdi. Türkmen häkimetleri adatça 7 aprel bütün dünýä saglyk güni ýurdun paýtagtynda we sebitlerini köpçülükleýin velosiped sürmek çäresini geçirýärler. Azatlygyň habarçysy döwlet medeniýeti tarapyndan ekologik saglyk çäreleri adlandyrylýan çäreleriň raýatlaryň gündelik durmuşyna ýetirýän oňoýsuz täsirleri barada habar berýär. Onun ekologik saglyk çäreleri geçirilýär. Adamlaryň işine piýada barmaly halatlary bolýar. Transport çäklendirilýär. Velosiped bilen işe gatnamak talap edilýär. Medisina universitetine onkologiýa we beýleki keselhanalary barmaly bolýan adamlar we şol ýerlerde işleýän adamlar transportdan kötenýär diýip paýtagat ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz köpçülük çäreleriniň hususan büdjet işgärleriniň iş tertibine oňoýsuz täsir edýändigini habar berýär. Türkmen hökümeti şeýle çäreleriň jemgyýetde sagdan durmuş ýörelgilerini ornaşdyrmak üçin hemde daşky gurşawy gorumak babatda habarlylygy ösdürmek üçin ýardam edýändigini habar berýär. Şeýle tagyrlalaryň çägine Türkmenistan her ýylyň dowamyna 2 gede köpçülükleýin bag ekmek, velosiped sürmegi wagt etmek, ilat arasyna sport bilen meşgullanmagy ündemek hemde temäki önümlerinden el çekmegi ýaýwanlandyrmak ýaly köplenç mecburi çäreleri gurnaýar. Ýöne Azatlygyň habarçysy häkimetleriň geçirýän mecburi çäreleriniň esasan durmuş ykdysady aladalara gumra bolan büdjet işgärleri üçin dürli kötençlikleri döredýändigini habar berýär. Bu çäreleriň Aşgabatda büdjet işgärlerini we şäher ýaşaýjylaryna ýetirýän yaramaz täsiri duýulyp başlandy. Şäher ykdysadyýetyne hem oňoýsuz täsir etdi diýip bir paýtagat ýaşaýjysy gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä köpçülük çäreleri bilen girdilen çäklendirmeleriň arasyna Teke wazyryndan, Gülistan wazyryndan başga ähli sewda merkezleri ýapyldy. Älim oşor parahat azatlyk we günnügur bazarlaryna da gulp asyldy. Bu aralykda Azatlygyň Mara welaýatyna habarçysy 4 aprel güni Mara şäherine ekologiýa araççylygy we velosiped hepdeligine bagyşlanan köpçülük çäresi barada habar berdi. 4 aprelde Mara şäheriniň Molenepet köçetine ýerleşen Urham köşküne çäre geçirildi. Bu çäre ekologiýa araççylygy we velosiped hepdeligine bagyşlanyp geçirildi. Bu çäre hemişe bolşýaly büdjet işgärleri çekildi diýip Azatlygyň habarçysy Maradan habar berdi. Büdjet işgärleri ýerden işe baranlaryna öýlerine çäre gitmegiň tawsyrlanyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçysy esasan medisina we magarif işgärleriniň çäre çekilendiklerini habar berýär. Ýerden okuwçylary ýaňy bir sapak düşündirip başladym werin müdiriň kätibi synyp otagyna gelip çäre gitmeligimi aýtdy diýip bir marly mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Okutmaly sapaklarymy taşlap çäre gitmeli boldum. Çärelerden ýaňa halis işlemäge goýmaýarlar. Okuwçylara innik sapakda iki temany birlikde geçmeli. Bu bolsa agyr gelýär. Okuwçylar hem dogry düşünip bilmeýärler. Soňra bolsa okuwçylara bilim berip bilen okdyp ardy şikayet gelýär. Gysgaça aýdylanyny işden öňürtü çäre durýar. Ýene de öňki senariýalar boýunça çäreler dowam edýär diýip marlum gollym aýtdy. Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow oba senagat ýolbaşçylary we vilayet häkimleri bilen 4 aprelde geçiren iş maslahatyna bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçiriljek çäreleri aýratyn üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Ekologiýany arasy saklamakda we sagdyn durmuşy wagt etmekde özüniň bütün dünýä görelde bolýanyny aýdýan Türkmen hökümeti halkara hasabatlarda daşky gurşawy agyr ziýan ýetirmekde tanqid edilýär. Geçen oktýabrda Bloomberg neşri ýörüýte hasabat çap edip Türkmenistanyň çäginen atmosfera uly meşberlerde metan gazynyň zyňynýanlygyny, bu zyňyndylaryň muktar taýdan dünýäde
Abaşadan we Russiýadan soň 3-nji orunda durýanlygyny habar berdi. Her ýylyň 3-nji iýununda hem Türkmenistana köpçülikleýin velosiped sürmek çaresi geçirilýär. 3-nji iýun Türkmenistanyň başlangyjy bilen BMG-nyň baş assambleýasy tarapyndan bütün dünýä velosiped güni ulan edildi. Galyberse de bütün dünýä saglyk gününi giňden bellemäge taýýarlyk görýän Türkmen hökümeti 2 ýyl bäri tutuş dünýäde dowam edýän bütün dünýä saglyk krizisiniň koronavirus pandemiýasynyň fonuna öz şägini hiç ýyly Covid hadisasyny hasap almady. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda çörek gıtçylygy bilen bagly problema ýetip bolmagynda galýar. Ahal welaýatynyň Gökdep etrawynyň Ýanyňala Daýhan birleşiginde ýylata çörek her 4 günden bir gezek satylýar. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda hem çörek gıtçylygy saklanýar. Adamlar subsidiýalenen bahadan çöregi satyn almak üçin daň atmanka garankyda nowata durup başlaýarlar. Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy bilen söhbetdeş bolan Ýanyňala Daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary döwlet dukanlarynda çöregiň her gün satyp çıkarılmayandygyny aýdýarlar. Adamlara her 4 günden bir gezek 4 sany çörek satylýar. Bu çörek hem ýaşaýjylaryň ählisine ýetmeýär diýip efirde atlandyrylmasalygyny soran yerli ýaşaýjy 4-nji aprelde gurrun berdi. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda hem çörek gıtçylygy dowam edýär. Ýaşaýjylar 3 tanysy 2 manada satylýan bu hanka çöregini satyn almak üçin daňdan sagat 4-de nowata durýarlar. Habarçymyzyň maglumatyna görä döwlet dukanlarynyň aglawasynda çörek sagat 5-de satylyp başlanýar. Paýtagtyň 16-njy döwlet dukanynda bolsa çörek ýerden sagat 7-de satywa çykarylýar we her adamy 3 sany çörek 2 manada satylýar. Habarçymyz bu dukanda çöregiň satywy boýunça käbir biýdüdünçüliklere hem ýol berilýändigini aýdyp, ikinji gezek çörek satyn almak üçin nowata duran adamlara 2 manada 2 sany çöregiň satylýandygyny belleýär. Bu bir kanun düzgün dukan müdirinin radyçylygy bilen amal edilýär diýip efirde atlandyrylmasadygyny soran yerli ýaşaýjy 4-nji aprelde gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada 16-njy döwlet dukanyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda çörek gıtçylygy bilen bagly problema ençeme ýyl bäri dowam edýär. Bu gıtçylyk geçen ýylyň 2-nji ýarymynda hasta güýçlendi. Häkimetler çöregiň satywyny we onuň möçörini ýygyderli azaltdy. Şu ýylyň başynda Aşgabatyň häkimetleri gaýta-gaýta nowata durup kesgitlenen möçörden has köp mukdarda çörek satyn alýan raýatlary tutsak edip başlady. Bellesek döwlet dukanlarynda her bir raýatyň günde sevitlere göre 2 ýa-da 3 sany çörek satyn almagyna ruhsat berilýär. Hususiýetçilerde bir çöregiň bahasy 5-10 manat aralygynda bahalanýan mahaly ýylata subsidiýalenen bahadan satylýan çöregiň bahasy 60 teňe deňdir. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň ýetileşmeginiň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurtda köp maşgala subsidiýalenen bahadan satylýan çörege garaşly boldy. Habarçylarymyz ýurt raýatlarynyň prezident saýlawlarynyň soňra azyk üpçünçliginiň bir neme gowlanmagyna garaşandygyny aýdyp, ýylatyň döwlet dukanlarynyňky çörek üpçünçliginiň ýagdaýyndan ören näýiledigini hem belleýärler. Adamlar saýlawdan soň täze prezident Serdar Berdimuhammedow ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyryp, azyk üpçünçligini gowlandyrar diýip pikir etdiler. Ýöne ähli umytlar puja çykdy. Serdar Berdimuhammedow hiç ýyl oňyn üýtgeşme girizmedi diýip, Ýanyňala Daýhan birleşiginiň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Resmi maglumatlara görä ýurtda buğday plan borçnamasy artykmajy bilen ýerine ýetirilip, her ýyl 1.400.000 tonnadan gowrak buğday öndürilýär. Şol bir wagtda Türkmenistan azyk önümleriniň şol sanda unuň importynyň mukdaryny hem artdyrýar. Muňa garamazdan soňky ýyllarda ýurt ýylaty azyk ýetmezçiligi we bahalaryň ýokarlanmagy bilen ýygyderli ýüzbe-ýüz bolýar. 4 aprelde Türkmenistan aviakompaniýasy Türkmenistanyň raýatlaryny Istanbuldan Türkmen Hawada alyp bardy. 290 ýolagçy Türkmen Hawa şäherine charter uçary bilen eltildi. Azatlyk habarçylarynyň gelen ýolagçylara talgylanyp habar bermegine görä Türkmenistan howa ýollarynyň uçary 5 aprelde yerli wagt bilen er sagat 2:30 töwereginde Türkmen Hawa şäherine barypdyr. Uçar 4 aprelde sagat 21 töwereginde Istanbuldan uçupdyr. Azatlyk habarçylary we Türkmen portal ýarym resmi web sahypasy Türkmenistan howa ýollarynyň Boeing 777 kysymly uçary bilen Istanbuldan 290 adamyň Türkmen Hawa şäherine eltilenligini habar berdiler. Türkmen portalynyň habarynda uçaryň Türkiýede we goňşy ýurtlarda bolan Türkmenistanyň raýatlaryny watanyna alyp baranlygy aýdylýar. Ondan öň 4 aprelde planlaşdyrylýan uçuşyň ýaragly konfliktiň fonunda Ukrainadan Türkiýäge gaçyp giden talipler üçin niýetlenenligi aýdylypdy. Bu barada 30 martda gararsız neşir Türkmen News habar berdi.
İstanbuldan Türkmenaba şäherine baran uçaryň ýolagçylarynyň sözlerine görä bortda odal Ukrainadan Türkiýe evakuasiýa edilen 100 töweregi türkmen studenti bardy. Olardan başga da ýolagçylaryň arasynda çağala ýalar we sağlyk problemalary bolan adamlar bolupdyr. Bu uçuşa garaşan köp adam öňünden geldi we howa menziline bir näçe günläp boldy. Adamlar bu uçuşa sabırsızlyk bilen garaşýardy. Dip Azadlygyň çeşmelerinden biri aýtdy. Ýatlasak Ukrainadan gaçyp çykan türkmenstanlary alyp baran ilkinji uçar 10 martda Türkmenabad şäherine baryp deşonda indiki uçuşyň 13 martda boljakdygy ma'lum edilipdi. Uçarlar Ukrainadaky töweşden gaçan türkmen raýatlary üçin Rumyniýadan we Polşadan guralypdy. Bu aralykda koronavirus pandemiýasy başlanaly bäri adaty uçar gatnawynyň ýatyrylmagy derarly daşary ýurtlarda galan müňlerçe türkmen raýaty henidem watanyna gitmekde kynçylyk çekerler. Türkmenistanyň onlar çaraýaty Istanbulyň halkara howa menzilinde ýygyderli bolýarlar. Istanbuldaky türkmen raýatlary ýurduna uçuşlaryň ýokdugyna garamazdan terek tertipde guralýan charter uçarlaryny bil baglap Türkmenistana uçmak tamaty bilen Istanbulyň aeroportunda gije gündüz bolýarlar. Hususan da 9 we 26 martda ellerinde bileti bolan onlarca adam Türk hava ýollarynyň charter uçarlaryna minip bilmedi. Türk aviakompaniýasynyň wekilleriniň habar bermegine görä uçmaga ruhsat berilen ýolagçylaryň sanawy Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy tarapyndan düdülýär. Soňky wagtda Türkmenistanyň raýatlary 3-nji ýurtlaryň üstü bilen öz watanyna aşmaga synanşýarlar. Aprel aýynyň başyndan beri adından onlarca raýat Özbegistan bilen serhet üstü gury yer ýollary bilen Türkmenistana gaýdyp bardy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä 1 we 2 aprelde Türkmen-Özbek serhedinden geçen Türkmenistanyň raýatlary Farabda 3 hepdelik karantina yerleşdirilipdir. Özbegistanyň esatanam 1 aprelde baranlaryň arasynda 2 türkmen raýaty Moskwadan, galanlar bolsa Täjikistanyň Özbegistana baryp soň Türkmenistana aşypdyr. 1 aprelde adamdan 75 adamyň serhetden geçenligini yerli çeşmeleriň biri habar berýär. Türkmen hökümeti öz raýatlaryny gaty çäkli sanda kabul edýär diýip çeşmeýär. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda beýleki ýurtlar bilen adaty howa gatnawyny besetdi. Netijede ýurdun müňlerçe raýaty watanyna barmak mümkinçiligini ýitirdi. 2020-nji ýylyň awgust aýynda ýurdun hökümeti raýatlaryny daşary ýurtlardan getirmek üçin charter uçarlaryny gurap başlapdy. Emma uçuşlaryň sany islegi kanagatlandyrmaýar. Dürli ýurtlardaky türkmen elçixanalar tarapyndan düdülýän sanawlarda adamdan yüzlerçe adamyň atlary görkezilýär. Şol sanawlara adyny goşduran Türkmenistanlylaryň sözlerine görä köpler 2 ýyl bäri öz nowatyna garaşýarlar.